Siz bilerdiňizler mi? Agaç ösen wagty iki taraplayın ösýär. İlkinji aşağı ösýär, köke. Ondan soň ýokara aňsat ösýär. İşte bizim durmuşumuzdan edil şonun ýaly. Sen durmuşda ýokara ösmek istesen ilk önce köküňi güýçlendirmeli. Onu köküňi güýçlendirmeli, meselem ýer bilen turýan sport bilen zannet edýän. Akşamda boş-boşuna internette oturup kelläňe musorda kandan aydaly yarım saat kitap okuyasın. Ondan daşary dili öwrenýärsin. Ondan daşary aydaly dopamintilini öz biznesini arada plan çözýärsin. Onu näde bolupmy, onu näde güýçlendirmeli. Ama onu hiç kim gören ok. Senin o köküň güýçlenip otyr gün-günden. Ondan soň senin agacyň näme ýokara ösmese gynanmaýar. Ol ýokara gatyňa ösýär. O ýüzden bizler durmuşda ilk önce üns vermez zadymyz näme? Öz kökümüze näme bizlerin öz-özümize ýatyrym etmemiz, öz-özümizi güýçlendirmek. Sen haýsy edýärsiň? Sen öz-özüňi güýçlendirýärmi? Öz durmuşyňy eliňe almak üçin, öz durmuşyňy östürmek üçin.